Hemmä salam janyňyz sagmy? Daşoguz maşyn bazarynda bu gün gijeräk geldim ýatdym bu pes edip. Düýn işlerim kändi. Şoň üçin ýatdym, dynç aldym. Gaty ýadaw. Bu günem saat 11 boldy. Elden geldiçe dostlar. Az video, az maşyn, az maşyn diýýäňizde. Nu elden geldiçe bu. Dowam etjek. Opel Astra G ýyly 2001, motory 1.8-lik avtomat korobkadyr. Bahasam 4600 dollar diýe. Rodnoý e, reňki degim ýagdaýy ýok diýe. I salona geçeliň, salony görkezeýin. Gapylardan başlap, hoppa. Patolog ýagdaýlary, sidenýalar. Ýene sidenýalaryň ýagdaýy, aşaklaryň ýagdaýy. Ýene torpedaň ýagdaýy. Ýene avtomat korobkadyr. E, arkasyndan görkezeýin ýene. Daşky görnüşini görýäňiz, arka widini. Faralary, zatlary, diskalaryny görýäňiz ine, nähili ýagdaýda. Ine. Öňki farasyny görýäňiz, nähili fara i motor ýagdaýy. Ine motor ýagdaýy hem arassa. Kime gerek bolsa aşakda nomerlerini goýup geçjek dostlar. Jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun, dowam edeliň. Daiwa Matiz ýyly 2003 motor 08-lik bahadam 1600 dollar diýe. Degim ýagdaýy nähili munda? Degim ýagdaýy ýok diýe. E salony görkezeýin birazjyk. Ine. Daiwa aşağı. Sidenýalar. Ine. Matizi görýäňiz. Probek bäde ýazylgy ine 633 müň. Patolog ýagdaýyny görýäňiz. Ine arkadan patology. Nu 1600 dollar diýär dostlar. Arkadan da mine görýäňiz. Näli ýagdaýda video nemesi bardyr. Ine. Normal ýagdaýda Matiz. Dostlar aşakda nomerlerini goýup geçsek, jaňlaşyp, ulallaşyp alyp bilýäňiz. Daiwa Matiz ýyly 2003 arassa Matiz soraýarlar ine. Toyota Avalon ýyly 2012 motor 3,5-lyk bahasam 15500 dollar. Serediň durşuna serediň mun. Söz ýok ha. Näil durýar? Baha beriň ýazyp geçiň. Hoppa. Iberde atpiçatka. Atpiçatka ötýän şol. Gapyda e, ýagdaýlary, içiniň ýagdaýy, patologyň ýagdaýy lýuk bar görýäňiz. Sidenýalar. Ine. Iberde torpeda. I probeg bärde 214333 probegi bar dostlar. Görýäňiz arassalygyny, aşagyň arassalygyny görýäňiz. I win kod 2012 maşyny win kody geregem däl welin şonda da goýdum. Ine üst tarapyny görýäňiz ine. Nähili widda. Mine arkadan Toyota Avalon Spiral. Avalon diýilýärlerden bu. 2012 Spiraly Avalon. Arka faralary ýene şu taýda neme geçýände şoňa spiral diýilýär ýene. Şuň ýaly limited Avalon. Daşy görnüşini görýäňiz ýene. 15500 dollar dostlar. Aşakda nomerlerini goýup geçjek dostlar. Jaňlaşyp, ulalaşyp alyp bilýäňiz. Arzanrak alyp bilmeseňiz maňa jaň etýäňiz. Şonuň ýaly. Toyota Camry öküz kelle dostlar. Ýyly 2008, motory 2.4-lük, bahadam 7000 dollar dostlar. Hiç degim ýok diýä. Bilemok ýöne. Ene. Patolog ýagdaýlary, sidenýalar. Eýesiniň aýdyşyça degim ýok diýä. Ýöne bilmedim dostlar. Ene. Öküz kelle. 2008-iň öküz kellesi. Siz kän soraýaňyz ine şuň ýaly maşynlar. Öküz kelle düşer, babuçka düşer, avalon düşer. Ine. Öküz kelle dostlar. Motoryna. 2 dörtlük ýene. VVC motor. Aşakda nomerlerini goýup geçjek dostlar. Jaňlaşyp, ulalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Camry öküz kelle. Toyota Camry babyçka dostlar. Ýyly 2000, motory üçlük, bahasam 8000 dollar diýä. Degim ýagdaýy ýokmy? Ýok diýä degim ýagdaýy. I şu motor ýagny iň gowy motorlardan diýä özem. Bir MV diýýärlermi näme diýýärler şoň ýaly motordan görýäňiz ine. Babyçkaň durşuny görýäňiz ine dostlar. Nähili sostoýaniýada. Babyçka soraýanlara gelsin bu. Çotki babyçkalardan ine. Lýuk bar ine. Üst ýagdaýyny görýäňiz. I salon ýagdaýyny görkezeýin. Ine, ara salony, patalogy görýäňiz ine. Sidenýalar. Ine, çehol sidenýa, sidenýalar. Aşaklary ine torpeda. Probeg 239387 probegi bar. Ine, babaçka. Näme gözleseňiz bar şu maşynda. Ine. Hemme klimat kontrol zat, hemme zady işleýär. Polny kondisioner, mansioner diýdi. Hemme zat. Işleýär diýýär-de, karoç. Ine. Arka tarafdan Ine şuň ýalyrak babyçka dostlar. Aşakda nomerlerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Camry babyçka dostlar ine. Toyota Camry öküz kelle degim ýagdaýy ýok diýýä. Ýyly 2011, motory 2 ýarymlyk, bahadam 11 müň dollar. Degim ýagdaýy ýok diýýä hiç hili. Radnoý kraska diýýä. I iç ýagdaýyny görkezeýin ine patolok ýagdaýy lýuk bar görýäňiz ine sidenýalar ine torpeda arka tarapyndan görkezeýin ine diskalar arka ýagdaýy hemme zady bar görýäňiz ine Nu soraýarlar öküz kelle. Snežka soraýarlar ine. Radno reňki. Aşakda nomerlerini goýup geçjek dostlar. Jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Camry öküz kelle. Toyota Land Cruiser Prado ýyly 2006, motory 2.7-lik, bahadam 17 müň dollar. Radnoý kraska, degim ýagdaýy ýok hiç hili ýagdaýda. I salonyna geçeliň. Salon ýagdaýyny görkezeýin. Gapylary görýäňiz ine. Potolok ýagdaýyny görýäňiz ine. Sidenýalary görýäňiz ine. Torpeda aşak ine. Çotki arassa eken. Ine. Arkasyny görýäňiz ine. Toyota Land Cruiser Prado. Beh, super ýagdaýda. Ine. Arka ýagdaýyny görýäňiz. I bäde arkasyny görkezeýin. Ine. Saç ýeňesini gördüňiz dostlar ine. Toyota Land Cruiser Prado. I bäde Motorynam bir görkezip geçeýin size. Ştoby görüň. 2.7-lik motor. Dostlar, aşakda nomerlerini goýup geçjek. Eýesiniň nomerini özüňiz jaň edip, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Land Cruiser Prado. Maşyn bazar sowady dostlar. Reski ýagdaýda. Gitmeli boldum çagyrýarlar. Ine şuň ýaly toý başlasa şuň ýaly dostlar. Toý başlajak bolsa. Şuň ýaly gaty kyndyr. Bu adam reski meni çagyrýarlar öýden. Gitmeli bolýan. Gitmeli men. Videomuz şu taýa çenli dostlar. Elden geldigiçe çekdim. Uklabam galdym, ýatdym. Dostlar, dogry düşüniň, işler kän. E, ir, e, giç ýatýan, ir turýan. Ir turanym şol 10-11 dostlar. Şonuň üçin giç gelýän bazara. Ana şoň ýaly dogry düşünýäňiz diýen umytda men like basmak, kommentariý ýazmak sizden podpisasiýa etmek. Janyňyz sag bolsun. Indiki wideolarda görüşýänçä dostlar. Gaty görmek ýok. Biziň bilen galyň dostlar. Janyňyz sag bolsun. Elden geldigiçe wideo çekdim. Şu bilen idare ediň bu bazar. Janyňyz sag bolsun.